Barmaly bolsa yzyňdan, wah yzyňdan. Munda diýip aldar sen maly, Dünýä heý, dünýe heý. Minnetli köne galadan diňi ýaly bolup, gadymy daglaň belent gerişleri hellewleşip dur. Daglar, älemiň görki, asmanyň diregi bolan gudratly daglar ençe-ençe asyrlaň dilsiz şaýady. Eger-de daglara dil bitsedi, onda ol taryhyň hasratly we şowhunly, bagtly we matamly sahypalaryndan söhbet açardy. Belkem, biziň size gürrüň berjek şu rowaýatymyzam hut daglaň özünden eşderdik. Gurban galma. Ýör bizem galmaly. Galkanly oglanlar. Seresap boluň, ýagy basaýmasyn. Men towşanjyk, men towşanjyk. Gel bakaly. Men towşanjyk, men towşanjyk. A men bolsam, algyr. Gaý! Çek! He-heý! Näme epleşip ýatyrsyňyz? Goýberiň mallary! Düş! Çekiber! Basym bärden göçmeli bor. Gaýt! Ýegençi barmy? Barmy. Hany bir salym dynjyk al bakaly. Sag boluň Nunna daýy. Çek! Meredem tüwerem indi ýetişipdir. Atasy ony ýany bilen awa äkidiberse-de boljak. Maňa agyr düşäýmesin. Şükür, oglan az däl. Kömek ederler. Gaýt! Meret halat al! Awa gitdi! Aý, janawar! Nurna ýegen saglykmy? Hudaýa şükür, geçiber. Awaly-da. Men-ä mumyýa diýip geldim. Eýgilikmi özi? Guşum, algy üçin. Häzir. Ynha, şoňa ýeterlik borla. Hany ýör bile gidäýeli. Hä. Ata! Näme boldy? Guşum öldi! Algyrym öldi! Goý aglasyn. Guşum mertlik. Aýyp bor. Sen näme üçin guşuň gagyryny adamyňky ýaly edýäň? Meň guşum ýöne-möne guş däl. O nähili guşmuşyn? Gaýratly guş. Ozallar seň guşuň Hele-hüle möjeklere hezil bermeýärdi. Ýa-da indi olam seň özüň ýaly garraýdymyka? Hä? Ýok-la. Ýa-da o guşy möjege salaýsam nätjek? Bolsa-da janawar möjegi aldy. Günä mende-le. Wagtynda kömege ýetişip bilmedim. Adam pahyr zerur ýerine hemişe ýetişmezek bolýar-da. Dagda bürgütleň jüýjelerem-ä ýetişendir. Saglyk bolsa ertir şolaň gözlegine çykjak. Meredem meň bile gider. Ata, ata, hany bürgüt! Oň jüýjeleri ajygandyrlar. Şonuň üçinem enelerini awa ýollandyrlar. Pyh! Kül! Ine oglum, şu gowakda düşlärdi. Ata! Aý ata, sen ozal bärde bolupmydyň? Hawa, hawa, alyjy-gatlary awlaýan döwrümde bolupdym. Olaň aw awlaýan, ýaşaýan ýerleri hol ýokarda. Adam bar ýerine olar gelip bilmez köşegim. Bu gije bu ýerde ýatarys köşegim. Ertir mundan beýläk özüm gitmeli boldum. A men näme? Sen eşejigiň bile galarsyň köşegim. Sebäbi ol meň barjak ýerlerime çykyp bilmez. Ýeke özümi goýup gitsegem bir zatdan ürkermi, nädermi, boşanyp özümi heläk etmegim mümkin. O nämeden ürker öýdýäň? Aýol, daşyň şakyrdysyndanam ürker, guşuň pasyrdysyndanam ürküberýär. Seň tüpeňiň bar. Oglum, Ertir men Gün ýaşýança gelmesem, maňa garaşman eşejiňi mindi oba gaýdyber. O näme üçin sen gelmersiň? Enşalla gelerin. Bilip bolmaz. Gijä galsam sen maňa garaşman gaýdybergin. Atajan, sen indi garrapsyň. Bu ýaşyňda guş nämä gerek? Gitme sen Atajan. Wah, guş saňa gerek bor köşegim. Men indi köpüň geçip azym galypdyr. Öýüň keşgini sen çekmeli. Men ölemsoň guşlar saňa galar. Diýýäniň näme, sen ölmersiň. Kimiň ölesi gelýändir öýdýäň. Ýöne her zadyň öz wagty bar. Ata, bu gün seni gaýadan uçurar. Gitme! Arkaýyn bol, meň atam gaýadan uçurjak guş bolmaz. Ine, biraz garbanaly-da ýataly. Ertir iş kän. Nirä, näme üçin, haýsy ýol bile barýanyny özüň bilýänsiň-dä. Güzeran ugrunda sowuk-yssy diýmän selpäp ýören gapyl adamyň Bir wagt ajaly şam boljagyndan özem bihabar. Eý, naçar janawarlaryň enesi, men pakyryň günäsini geç. Men seň çüýjeleriň ýekejesini almaga geldim. Men ony öz balam ýaly saklaryn. Eý, Alla! Men ömrümi awçylyk bilen geçirdim. Mydama Seň ýaradan jandarlaryňy tutup damagyny çalardym. Ynha, indi özüm seň toruňa düşdüm. Ýakma düşersiň, garma düşersiň diýlenine. Eý, aklyň çaşyran garry tentek! Sen öz aýajygyň bilen gelip gapana düşdüň. Men nämeden gorkýan-a? Bu daglaryň agyň sesi. Daglar jöwzadan hem aýazdan ömür boýy aglaýarmyşyn. Şeý diýip atam gürrüň bererdi. Hi! Senmidiň meni gorkuzýan? ertir Gün ýaşýança gelmeseň, maňa garaşman oba gaýdyber. Ölmek hak, ýöne weli öýüňde ölüp duluňda süýnmek ne ýagşy. Ile meňzeş ýuwup-ardyp gapyňdan ugratsalar, neberäň üçinem uly abraý. Eý, ýylan, bul ýoldan, bul! Men atamy gözleýän, eşitýäňmi? Meň tüpeňimem bar. Suw. Suw. Nem ýok, bu taýam gowusy. Men tüpeňiň sesi. Diýmek Meretjan oba gaýtmandyr. Ol meni gözleýändir. Sen aýyrmadyk bolsaň men yzyndan tapjak däl. Bazara beýem gitdi, sen näme äwüňzok? Häzir, häzir bolýa. Baran, Jeren, tizräk ýygnaň zatlary. Geliň bamyrak, bamyrak, ýör, tizräjik bol. Nurly aga, biz göçýäs, eşidýäňmi Nurly aga? Eşidýän, ýol bolsun. Men galýan. Sen-ä dälirediňmi? Nurýagtdan derek ýok, agtygy bilen şo gidişi. Nirä göçýänimizden oň habary bar, gelse yzymyzdan barar. Olar bir betbagtçylygyň üstünden baran bolsa bilýäňmi? Guýymyzyň suwy şekilli göçmesek boljak däl. Olardan bihabar gidip bolmaz. Meňem ýagdaýyma düşün, tirämiziň güni mal-gyra bagly, olara suw gerek. Iki adamyny gözlejek diýip obamyzy gyrgyna beräýmelimi? Şo iki adamym şobadan-a. Siz gidiberiň, men galýan. Şeýlemi? Gör-dä ýagdaýyňy, menden aýyp-syp etme. Rahatlan. Sen degmeseň, men degmekden bizar. Iýerin, iýerin, noş bolsun. Maňa galanam bor. Han atam. Atamy ýitirdim. Gaýa dönüşdümi? Ýok, ýok. Bilemok. Meni gowakda goýup gitdi-de, özi gelmedi. Heýem atamy taşlap ýeke gelerlermi? Atam ýatdy. Sendenem bir agsak ýokmy? Ýeri näme ol öýde? Goý aglama. Ana atam? Ataňy nirä ýitirdiň? Ol şeýtan nirä gidersin-le? Meni ýeke goýup gitdi-de. Senem bolsa şunça günläp gözläp ýördüň-ä? Goý aglama indi ikimiz bile gider-de gözläp ataňy tapar geleris. Hany goýsana, goý, sen ýigit ýigit-ä. Çok ýigit ýaly möňňürip dursuň, goý ony. Ataň bilen şu gowakda aýrylyşdyňyzmy? Hawa, gaýdyp men atamy görmedim. Enşalla, ertir taparys. Bir-ä gygyrarys, olam jogap berer. Tüpeň atdym welin, şeýtan ala zenzele etdi. Şeýtan näme iş edin? O seň ataň bolmaly. Şo jogap berendir. Näme men welin, atam heläk bolan bolaýmasa? Goý, samsyklama, tapylar, ol hökman diridir, ine görersiň. Iňňe däl ahyry, tapylmaz ýaly. Günüň jöwzasyna daglaram lerzana gelýär. Tüpeňim Nurly daýy! Tüpeňim! Nurly daýy, tüpeňim! Atamyň tüpeňi! Men şuny şu taýda ýitirdim. Şeýtan şu derede gygyrypmydy? Beýlede, beýlede, beýlede dumly-duşda. Ýöne häzir ýene-de gygyrdaýarys. Ýok. Ýok. Şeýtan. Nurly daýy, boldy, boldy, Nurly daýy! Ýygar çynym ýaň boldy, öz gulagym bilen eşitdim-ä. Şeýtan ikimizden gorkup gaçandyr. Wagt barka bizem gideli. Ol gara bulutlary görýäňmi? Ana şol eýgiligiň alamaty däl. Şeýtan gorkup üstümize gara bulutlary goýberipdir. Ýör wagt barka bizem gowakda gizleneli. Suw. Suw. Sadagam bolsun. Burkut ata. Ýoluňa bir erkeç. Şu gara gurty bilen gitdim keliginden. Özüm dadyma ýetişmesem halym harap. Berekella! Bisabyr bolmaly. Ataň hökman seslener, oglum. Gurapdyr. Bahar suw siňipdir. Bismillarrahmanirrahim, 18 müň älemi ýaratdan Taňrym. Özüň kömek et. Ine, gudratly çeşmä-de ýetdi, oglum. Häzir bir suwsuzlygymyzy gandyraly. Meret, suw gaty sowukdyr, sen ägä bol. Meret, içeňde howlukman içgin, bolýamy? Bismillah. Eý Allah! Gudratyňa gurban! Şu ýoda ýetip bilsem men azat! Men azat! Men azat! Nurly daýy, Nurly daýy! sesini eşidýäňizmi? Aý samsyjak, o şeýtan däl ahry, o seň ataň sesi, seň ataňy tapdyk! Atamyň sesi, atam! Ony biz nädip taparys? Daş-töweregimiz ýaňlanyp dur-a! Biz sesiň aýdyň çykýan tarapyna gideris. Onsoň ol gygyryp çagyrar. Olam bize ses berer. Şeýdip sen ataňy taparsyň. Hossarym, howandarym, ömrüm saňa bagly. Jijelerim ajykdy. Bar, awa git. Bar, bar. Güýç-kuwwatym Ýoda ýeterlik bolaýsa ýagşydyr. Gidenler gelmediler-le. Olaram tapandyrlar. Indem ýüzleri bärdir. Belki şeýle bolaýypdy. Öz-ä eglendiler. Hoppa! Çüş! Çüş diýýän! Çüş diýýän men saňa! Näme gulagyň gapyldymy? Şeýle gulagyň bilenem eşdeňok. Oba gaýdasyň geldimi? Atany tapman, hiç ýerigem gitmeris. Ata! Ata jan! Mejalym galmaz diýip pikir edäýmegin. Hökman ýoda ýetmeli. Hökman. Eý, Biribar, sen maňa daşlary ýaryp, şu ýoda ýetmäge kömek etdiň. Indem özüň ýodany ýola, ýolam ile barar ýaly kömek et. Eý Alla! Häzir bärde diňe ikimiz, başa-baş. Bizi görmeşden boljak däl. Mende näme kasdyň bar? Gelemeli nähili synagdan geçirjek bolýaň? Ýa-da adam pahyryň maňlaýyna jebir-jepa çekmeklik ebedi ýazylypmy? Hä? Eşitýäňmi, jogap ber! Şeýle horlukda ýaşanyňdan-a ýaşamanyňam gowy. Enesi, ýyljak nan getirdim, iýseňiz. Enesi! Enesi! Şular meni halas edip biler. Salowmaleýkim. Ne bolur? Men meýillerik düşüp ýör. Toba, toba. Bu bu wagt ýok olan adamlar. Peýdaga seni ýylan çakyp öldürmedimi näme? A sen Ýusup, alamançylykda wepat bolmadyňmy? Nazly aga, senem, senem bärdemi? Keýwany, sen nädip bu ýere düşüp ýörsüň? Onsoňam sen näme üçin aglaýaň? Ynha men geldim-ä. Meretjan bilen seni gözlämizde men gaýadan uçdum. Ynha indem görşüň ýaly menem bärde. Ahyr senem daýy, gelmeli ýeriňe gelipsiň-le. Daga guşa gidemde tas heläk bolupdym. Ölmejek bolup dyrjaşdym. Ynha indem diri obamyza geldim. Biz ölenleriň dünýäsinde. Indi biziň birimize-de baky dünýäden gaýdyp gelme ýok. Ýer näme dursuň, gel geç-dä. Aý ýok-la. Berlenjesini bir ýaşaýyn. Onsoňam meň agtygym bar. Oňa entekler atasy gerek bor. Ohow! Obada diri adamlar galmaý. Bulaň aýdýanlary näme? Ene, Dursun, gyzym, doýduk. Garahan, Men öldümmi? Seň ölmegiňde biziň günämiz ýok, gözlemäge-de ýagdaý bolmady. Men sizi ýazgaramok. Ýazgarybam bilmersiň. Guýymyzyň suwy çekildi. Mallara suw gerek, düşün, günümiz şolara bagly. Gaty düşünýän. Tirämiz gyrlaýmaly däl ahyry. Gyzym, doýduk. Senem meni öldi hasap edýäňmi? A guşlar? Meni getiren guşlar. Olaram ölümi. Guşlar, o nähili guşlar? Biziň-ä hiç zatdan habarymyz ýok, bärik sen özüň geldiň. Ras aýdýa, biz-ä hiç hili guş göremizok. Men bürgütleri goýberdim. Olar erkana guş bolmaly. Atasy, duruň! Nirä barýaňyz? Daga. Men hökman guşly gelmeli. Bürgütsiz gelmän bolman eken. Şolar bile gelemseň-ä meň diriligime ynanmaly borsuňyz. Ýaradan gören gününi ýene gaýtaladasy gelýändir-dä. Ýazgyt bolsa nätjek? Görübermeli bor-da. Ata! Ata jan! Ata jan! Ata! Ata jan! Mähriban guzym, men seni zoralçy etjek bolup dyrjaşdym. Görýän weli özüň gaýratly adam bolup ýetişipsiň. Ata! Atam!